Assalamu alaikum gitaristlar. Häzirde bilen bir Kakuw owrenyas. Şeýlere gitdi. Bu Kakuw'dan shemaly Pelwan Halmuradowyň dan shemaly aýdymyna şu Kakuw gawat gelmeniz mümkin. Men bir podpisçiň haýyş boýunça şu videony çykaraýyn diýdim. Kakuw'ň grafikasyna seredelin. Berde aşak, aşak, yokorik, aşak, yokorik. Ýene aşak, aşak, yokorik, aşak, yokorik. Indi şerde şuň daşyny togulydym näme üçin? Sebäbi aşak basamda ýa şu yokorik tarlar urmal şeýdip ýa-da şeýdip barmaň bilen, başa barmaň bilen basmalygyny aňlatýar. Agalan daşy strelka bolsa, we daşy togulykly strelkalar şuwarmak bilen jeýle. Tırnaň bilen urmagyny aňlatýar mysal üçin. Şuny men beýdem okda. Şeýdip barmaň bilen demek, diňe barynja dary şeýdýän soň galan. Asa bu uzun strelka, daýaw strelkada şeýdip barmaň bilen gitara urýan gitara. Ne mesal üçin. Şunu belli alyp garyn. Näyle? Bir plus bonusçyk Kakuw owrenyas bilen nädip? Şeýle sirktir bilese aşağı urýas. Ikinji şu aşağı derek biz şeýle ýa-da şeýle barmanyny sirktir bilýär. Galany şol durşunda. Ýani näme bolle? Şulu dara derek. Şuna derek. Şonu bilen bilýärse. Şu aşağı darla derek ýa-da sirik urup ulanıp bilýär şolary. Bugünlükçe sağ olun, sağ olun.